Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bu hayat yönüköy bir oyundur. Biz aslında näme için dünyaya geldik? Allah bizi näme için yarattı? Näme için her dan oyanýas? Padşaların padşasına hemdler bolsun. Ol menin canımı alıp sonra qaytarıp berýän zattır. Ben geçen haftany däl, bugün ertirden näme bolandygyny aýdyp bereyim. Hemmäňiz ölendiňiz. Kim sizi yeniden diriltdi? Ve näme için? Için Allah giýje alan canınızı ertir qaytarıp berýär. Ve biz ey Allah'ım, gaýdyşymyz sana diýip doga edýäs. Sizleri sonra Allah, sizleri ertir işe barşyňyz üçin diriltdimi? Men işi haram diýenim ýok. Yine ertir maňa işlemegi haram diýdi diýip ýörmäňler. Bir akyl bilen pikir edin. Allah meni ertir çağalarymı çağalar bagyna alyp barşym üçin diriltdimi? Ya da bolmasa dükana varıp gerekli zatları alıp qaytmagym üçin diriltdimi? Ya da köprek pul tapşym üçin mi? Ya da jay salşym üçin mi? Ya da maşin alışım üçin mi? Allah giýjesi canımızı alıp ertesi qaytarıp berdi. Allah'ım, özü menden näme halaýan diýip kim soran? Näme için meni öldürýän, ýene de diriltýän ve günü gelip ahirki gezek öldürýän. Şeýle bir gün gelýär dostlarım. Uyku kiçik bir ölüm. Ölüm bolsa uzun bir uyku. Ey Allah'ım, näme için menin hayatymy ölüm hayat edýän? Menden aslında näme halaýan? Allah açık ve anık edip aydın. Kur'an'da men insanları ve cinleri bana ibadet etmesi için yarattım. Dostum, Allah seni özünü ibadet ediş için yarattı. Bir namaz bilen del, bil ki Allah'a istiğfarlar aydıp onu tanımak gerek, başkaları hem ona çağırışınız gerek. Sizin yaratılışınızdan maksat, mana şunun için Allah sizi ertirden diriltdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.